Maryda azyk harytlarynyň bahalary sähel peselip başlady. Ýöne unuň nyrhy üýtgemedi. Maryda 50 kilogramlyk bir halta ýokary hilli unuň bahasy 600 manat, birinji sort unuň haltasy 500 manat. Sebitde unuň gymmat bahasy saklanyp galýar. Ýöne beýleki käbir azyk önümleriniň bahalary pese düşüp başlady. Bu aralykda geçen hepdäniň ahyryna paýtagyt Aşgabatda häkimetleriň görkezmesi bilen hususy sowda dukanlaryny yapmak işleri badaldy. Yerli ýaşaýjylar munyň gysga möhletli wagtlaryň çäredigine umyt baglaýar. Häkimlik wekilleri öz pinasyna hususiýetçilere bu çäreniň ýagdaýlar aýdyňlaşýança bir hepde töwregi dowam etjekdigini aýdýarlar. Bular barada Azatlyk Radiosynyň habarçylary maglumat berýärler. Maryda göletiniň bahasy 63 manat, goýun eti 55 manat hasodol, soňky bir näçe aýyň dowamyna ýurduň durly künjeklerini etiň bahasynyň 70-80 hatda 100 manada çenli çykan wagtlary we ýerleri bolupdy. Mara welaýatyna göle we goýun eti öňküsünden arzanlaýan bahaly ölen et 70 manatdan bahalanýar. Tuğuk budunyň 1 kilogram 50 manat. Bu bahalar hususy sowdadaky bahalardyr. 50 kilogramlyk bir halta ýokary hilli un valyutanyň resmi alış çalış bahasy boýunça $170, gara bazaryň bahasy boýunça tas $27 barabar bolýar. Şu günler Mara welaýatynyň sowda nokatlaryna günabakar ýagy 45-55 manat aralygyna bahalanýar. 1 kilogram soğan 5 manat, 1 kilogram kartoşka 7 manat, birinji 10 manat, şeker 17 manat, göýek alma 7 manat, gyzyl alma 10 manat. Pomidoryň 1 kilosi 8 manat, ähli konditor önümleri 2-3 manat arzanlady. Azyk harytlarynyň bahalaryna soňky ýetgeşmeler barada habarlar Prezident Gurbanly Berdimuhammedowyň sowda toplum boýunça geçiren iş maslahatynyň ýa-ýanyna gawat geldi. 4-nji noýabrda Gurbanly Berdimuhammedow ýurdun ýokary derejeli sowda resmileri bilen duşup bu toplumyň ýagdaýyny maslahat etdi. Mejlisiň dowamında resmiler adat bolşýaly uly ötüşdanlaryny getirdiler. Meselem Türkmenistanyň öndürilýän önümleriň eksporty hasabaty görä ýanygyç energetika serişdeleri hasaba alınmanyna geçen ýyl bilen deňeşdirilen 48 göterim ýokarlanypdyr. Sowda ministrligi ýanwar-oktýabr aýlary aralygyny ýurdun sowda dolanşygynyň geçen ýylyň degişli döwrü bilen deňeşdirilen 118 göterim töwregi ösenligini aýdýar. Ýurdun senagatçylary we telekeçileri oba hojalyk we azyk önümlerini öýendirmekde geçen ýylyň ýanwar-oktýabr aýlary aralygy bilen deňeşdirilen bu ýyl 120 göterim töwregi ösüş gazanypdyr. Ýöne ma'lum bolşýaly halkara ekspertler galy bersede bütün dünýä banky halkara pul gaznasy ýaly halkara mali institutlary Türkmen hökümetiniň hödürleýän ösüşdanlaryny ýetwarsyz hasaplaýarlar. Berdimuhammedow maslahatyň dowamyna hususy haryt öndürjüleriň azyk önümlerini gündelik sowdada elýeterli bahalardan ilata ýetirmegiň wajypdygyny belledi we bu ugurda sowda karhanalary bilen önüm öndürjü karhanalaryň arasyndaky hyzmatdaşlygyň ähmiýetini ünitjekdi. Galy bersede Berdimuhammedow halkyň hal ýagdaýynyň hem de awadançylygynyň ykdysady bähwitlerden ileri tutulmalydygyny aýtdy. Bu aralykda Azatlyk Radiosynyň paýtagtdaky habarçysy 6-njy noýabrda öýlen parahat etrapçasyna ýerleşen ähli sowda dukanlarynyň ýapylanyny habar berdi. Onuň maglumatlaryna görä häkimlik wekilleri öz penasyndaky käbir sowda dukanlarynyň eýerlerini jaň edip öz iş ýerlerini ýagdaýlar aýdyňlaşýança bir hepde töwregi möhlet bilen yapmagy maslahat berýärler. Beýleki dukanlaryň ähli mecburi ýapylýar. 6-njy noýabr güni ýerdenden başlap polisiýa işgärleri Aşgabatda sowda dukanlarynyň öňünde miwe we bakça önümleriniň satylmagyny gadagan edipdir. Gurbanly Berdimuhammedow halkyň awadançylygynyň ykdysady bähwitlerden ileri tutulmalydygyny ündüýän mahaly Azatlyk Radiosynyň habarçysy Prezidentiň ýakyn töwreginiň biznes bäsleşligi bilen baglykda Aşgabatdaky garaşsyzlygyň 15 ýyllygy Lomay sowda merkezini ýykmak barada maglumatlaryň bardygyny habar berýär. Şeýle de paýtagtda hususy dukanlar näwelli möhlet içinde yapılan pırtotunlu habarçymyzyň maglumatlaryna görä belli adamlar tarapyndan $200,000 satyn alynan turist otelde barlar daňlan 4 içinde işleýär. Polisiýa bu desgalary goraýar. Galy bersede paýtagtly habarçynyň maglumatlaryna görä Aşgabatdan Bizmeýine Göktepe hem de äni wagtlaýan hususy marşrutkalar gadagan edilipdir. Ýolagçylar ýödleriniň gatnaýan köpçülik transport serişdelerini saýlamak hukugundan mahrum edilip habarçymyza görä diňe awtobuslarda gatnamagy urukdurulýar. Paýtagtdan gatnaýan awtobuslar bolsa habarçymyzyň öwrünen maglumatlaryna görä Prezidentiň ýakyn töwreginiň biznes gatnaşyklary bilen ilteşikli hasaplanýar. Soňky ýyllarda Türkmenistany döwlet hemliýetini hususlaşdyrmak işleri batlany sowda toplum boýunça geçirilen soňky maslahatda bu ugurdaky işleri çaltlandyrmak ýene bir gezek nogtaldy. Azatlyk Radiosynyň Mara welaýatyna habarçysy bankomatlarda nagd ýetmezçiliginiň dowam edýändigini habar berýär. Onuň
maglumatlaryna görä bankomatlardan pulny atlaşdyrmak nowatlary talonlar arkaly ýola goýulýar. Oba dukanlaryna kartdan sowda edip bolmaýar. Hökümet dukanlaryna wagtal ilatyň azyk paýlary berilmeýär. Mart aýyndan bäri un paýlanmadyk obalar bar. Şeker, un, ýağ, çörek almak üçin bir näçe sagatlap nowata durmaly diýip bir marly ýaşaýjy Azatlyk Radiosynyň habarçysy bilen gurrundaşlykda aýtdy. 4-nji noýabrda sowda pudugy boýunça geçirilen maslahatda uly ösüş sanlary getirilenden soňra prezident Berdimuhammedow Türkmenistanyň sowda senagat idarasynyň başlygy döwlet geldi Rejep we işde goýberen kemçilikler üçin käýin jyglan etdi. Döwlet mediýasy sowda resmiýetiniň işde goýberen kemçiliklerini aýdyňlaşdyrmady.